18-nji jelese dersi Sehih Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimiz Sehih Tirmiziden ya Sunan Tirmiziden Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr, Ashab-y kiram radıyallahu anhum zindigileri. Olar ne form ýaşaýarlarmyşdyk. Esbab-y saman taýdan, ýer içerden, ha, zindigi ýagdaýlary ne formmyşdyk. Babu ma ja fi maişeti ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ta Hazret Kays radıyallahu anhu Sa'd bin Ebi Wakkasdan bir däne waka däl, belki şoň aýdan kebini nakl etýär. Sa'd bin Ebi Wakkas radıyallahu anhu ştada aýtýar ki, inni la awwalu rajulin ahraqa daman fi sabilillah we inni la awwalu rajulin rama bi sahmin fi sabilillah we laqad ra'aytuni ughzu fil isabati min ashabi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ma na'kulu illa waraqaş şecer vel hubla. Sahaba Ştada Allah Taalanyň ýolunda eden işlerini aýdyp otyr. Evvelin neferi ki inni le evvel raculin. Men evvelin ademi ki Allah'ın ýoluna gan dökdüm diýe. Şol wagtky hicret bolupdyr. Hicret edenden soňra Medinäge evvelin jamaati ki biz burada deste jengi bolup Peygamber Hudaý sallallahu bir jamaat kafirler tarapy iberipdir. Sa'd bin Waqqas radıyallahu anhu Şoň üçin-de şu suratynda gidipdir. Bu inni awwala rajulin rama bi samin fi sabilillah. Awwalin neferi ki tir keman bilen ok ýaý bilen ok atan bolsun, o da men Allah'yň ýolunda diýdi. Zahryn sahaba näme etdi? Özüni öwüpdi. Özüni öwüpdi. Men awwalin neferi ki Allah'yň ýolunda gan dökdüm men diýdi. Awwalin neferi ki men Allah'yň ýolunda ok atdym men diýdi. We yzyndan-da diýipdir ki, şeýle, Ve lekad raýtuni ugzu fil isabe, men özüm gördüm ki, men Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň jemaatynda Allanyň ýolunda biz gurda urşadyk diýip. Ma na'kulu illa waraqaş şejeri vel huble. Ýer-içer zat ýok, meger bagyň zadyň ýapragyny ýa tikenli şu formy baglaryň ýapraklaryny ýedik diýdi. Hatta inne ahadana la yeda'u kema teda'u şatu vel ba'ir. Hatda biz diýe dehret etmäne gidemizde, bizden eýni goýnuň gumulagy ýalak, düýäň gumulagy ýalak biziň emmamyzdan çykardy. Şu bir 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 açlyk, narahaty, kynçylykda biz ulaldyk diýe. Om yzyndan we asbahat banu asadin yuazzirunani fid din. Bu gün banu asad gelip meni diniň hakynda sen diýe namazyň dogry däl, sen falanyň dogry däl diýip, bu gün menden maňa at dakjak bolup durlar diýip. İşte bir waga bar. Sa'd bin Wakkas radıyallahu anhu Fatih İran. İrany fethetmeklikde şol bir başlyk bolup, ummat İslama jeňi Kadisiýe ogly ateş nagadyr jeňler zatlar bolup, ummat İslam şi İranyň şo zaman kafir adamlar bilen urşupdyrlar. Sahaba ştada özüni öwmekliginiň bir wagasy bar. Sa'd bin Waqqas radıyallahu anh soňra Hazreti Umaryň da wagtynda şu Kufe İrandan İran. Şu Kufe şu Arak diýip duran zat. O zamanlar ki çizi binama Arak ýok ki. Kufe bir şäheri ki Hazreti Umar radıyallahu anh bejeripdir diýip. Şuň dessur bilen bejeripdir şi. Onam şu küllen şi hem de o şu wakalan hemen İran diýilýär şu wagt. Onam şonda şu tada şony o standart goýlupdyr. Sa'd bin Waqqas radıyallahu anh şo wakan küllen emiri täyin bolupdyr. Hazreti Umar radıyallahu anh tarapyndan. Otam şo tada Sa'd bin Waqqas radıyallahu anh töhmet urýarlar otam. Muttehem etýärler şu dogry emiri edenak, dogry adamlary ýetişenak, fala edenak diýip, şoňa töhmet urman durýarlar. Bazen gürrüňde geçýär de ki, tana başa çizegi merdum ne goýan çiz ha diýýärler. Şol şüjre däl şo. Penja penja şi. Zat ýok ýerden de zat dogurlaýarlar. Indi o da pygamberiň ýary hiç bir gürrüň ýok arada. Töhmet turupdyrlar. Om Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine habar ýetýär, otam ony Medine çagyrdy diýýär, şeýle şeýle. Sen näme diýersiň, näme etýärsiň, şeý diýerler, şeý diýerler, ýeke-ýekeden jogap beripdir. Emma hop aňyrdan şikaýat edip gelen adam bolmapdyr, şoňa habar gelipdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh ştada adam iberipdir. Üç nefer iberipdir, gidiň, şundan soraň, men goýan emirim, wagan edalet etýärmi ýa edenak? Şolluk bilen üç nefer gaýtýarlar. We gelip-de sorag etýärler. Her ýerden, her ýerden soraýarlar, şeýle saat näzir adam, saat näzir adam, hemme adamlar meni öwüpdirler. Meger ki şo taýda bir daşaňrak bir ýerde bir obada, bir mesjitde şo taýda bir adam Sa'd bin Waqqas radıyallahu anh at dakyp, töhmet vurup, şonda mundan betguýy edipdir. Şu Benu Esedden bir adam Sa'd bin Waqqas radıyallahu anh töhmet vurýar. Sa'd radıyallahu anh wagty içinde eşidenden sonra gaty narahat bolup, şoň hakkynda üç tane doga edipdir. Bire ömür känelsin diýipdir. Ikilenjiden garyp bolsun diýipdir. Üçlenjiden musibat da barsyn şun diýip, musibat başyna düşsün şun diýipdir. Ona haýtan şol üç zatda boldy diýýär. Ömri beter uzak boldy diýen adamyň. Şu Sad radiyallahu anh töhmet uran adamyň ömri beter uzak boldy diýýär. Ki ol geçen gürrüňlerde geçýär ki Allah Taala iki nefer bilen elam jeň edipdir. Biri Rebai diýen adam, Derse diýen adam, nuzul diýen adam. O birdenem kim ol Allah diýip çyndan Allahnyň ýanynda söýgüli adama degmeklik. Şom elam jeň getýär Hudaý Taala sen meň dostuma degýäň, men menen tarap. Om Sad radiyallahu anhu Allah Taala'nın dostlugyna hiç bir şek ýok. Sad radiyallahu anh töhmet turupdyr, o da üç tane betdoga etýär şoň. Ömri uzak bolsun, şygajar ömri uzak boldy diýe, şu kirpikleri zatlary şeýle etek düşüp diýe, o ýaşyr bolupdyr da. Kirpikleri etek düşüp dogry ýoly görmeýän, bir çagyranda şeýdip kirpiklerini galdyryp gözleýän. Şeýle ýaşyr okam bolupdyr. Garyp bolsun diýipdir, beter garyp bolupdyr diýip. Musibete mubtala bolsun diýipdir, musibete mubtala bolup Ne bir hem akyl huşuny elden beren ýaly bolupdyr tarap. O hyýabanyň ugruna oturardy diýýär şol adam. Elinde-de ýaşly adam, garyp adam şu tada oty. Adamlar geçip barýarka şeýle aýagy bilen, ýa esasy bilen adamlaryň aýagyny kakyp goýberýär. O adamlar nätýäň aýtman diýerler, naňa, ona şu saat, saadyň dogasy men tutdy diýip aýtýar diýýär. Öz. Öz de şony aýdýar, saadyň do, saat maňa doga etdi, bet doga etdi, şoň dogasy men şeýtdi diýip aýtýar diýýär. Oňa her bir habardar bolmaly. Mabada bir nahak biriniň göwnüne degmeklik, bir Allanyň çyndan bendelerini göwnüne degmeklik hatar zat. Başga-da bir zat bar, bir adama zulum etmeklik. Her bir adam bolsun, hatta heleý bolsun da. Heleý bolsun. Şu şada wagtda zulum bolduka, betdoga etse, dostuň bolsun, hemsaýaň bolsun, aýalyň bolsun, şu wagt bar ahim, Şu ýaman doga çalynjak kabul bolýar. Pygamber Aleyhisselam şunu tabşyrypdyr. Ittaku da'watel mazlum. Mazlum adam, zulm astynda galyp duran adamyň duasyndan gorkuň diýipdir. Ki şol çalamjak kabul bolýar diýip. Indi her kim bolsun. Ýaşlarda dostlaryň biri 13 aý zyndana düşdi. 13 aý zyndana düşdi. Zyndana düşmekleri ne yaparım diýdi. Habar bar ortak. Habar ortak. Osam şoň barnamanyň üstünden bir jäl edip bir ton bir zat tirýek vurup tutulypdyr. Şol barnama vurulan günde bu dost oglan şda toý. Bu toý ne şereket etdi bu? O tadan da o tadan malan hereket etdirdi. Şu tarihde barnama gurlupdyr. Şuň adyna. O zaman bu toý etýär, zat etýär. Soram arada soň şu zada zenanasy öýlerine gitmeli wagty bolupdyr. Hadi men gitjek diýipdir-de. O bu da şoňa gaharlanyp Şoňa zulum ýüzünden gitmeli wagty bolupdyr-da. Wagtda zenana öýe gitmeklige ejazasy bar. Nänesiniň öýüne, dädesiniň öýüne. Ýok, men hem palança gürläp öýden çykarmaryn. Om zenana şu zada içi ýanyp bir doga etdi şoňa. Hemçinany ki meň içim ýakyp şu porum ene tam görmeklige intizar çekdirip goýýarsyň palança gün iberjek diýip, belki Allah özüň de şu porum boladyň diýipdir oňa. Doga da şeýle. Aýalyň bet dogasy. Her kim bolsun o. Peygamber sallam aýtýan şey ittaqu da'watal mazlum. Mazlumyň dogasyndan gork diýipdir. Hindi her kim bolsun. Ne wagt zulm etýärdiň, sen tarapyň Hudaý bolýar işte. On şondan ma şu dogadan bir näçe günden soňra şunu gelip tutup alyp gitýärler. Şu 13 aýlap şo zyndan ýatypdyr. On beýlek baranda men kelläme gaçdy dedim. Men näme etdim hajan Hudaý? Näme bolduka? Başda-da haýsy bir sebäp mäni bir bolsa bolar. Ýöne şol aýalyň betdogasy şony ýykypdyr şu zat. Men deň onan aýtdym, sen betdoga atdyň, bu da meni tutdy diýip aýtdym diýip. Onda o da aglaýar, bu da aglaýar. Indi hiç zatdan peýda ýok. Onsoň şu taýdan gaty gorkmaklyk gerek betdogadan. O betdoga ikenä behak bolsun-da. Türkmen betdogadan gorkýar ki bilýäňmi? Betdogadan gorkýar. Emma şu betdoga nahak bolsa, oň saňa hiç bir irady ýok. Pygamber aleyhissalama da nagda betdoga edipdirler. Nagda lanet edipdirler yzyndan bilýäň. Sen şu kun Hudaý bilen pygambere görä boljak bolup durkaň, saňa her kim betdoga etsin, Kep aýtsyn, gürrüň aýtsyn. Ondan gorkma. Etýän işiň hak bolsa, halkyň betdogasyndan gorkma. Emma etýän işiň nahak bolsa, ol her kim bolsun tarap, zenanaň bolsun, oglan-uşagyň bolsun, ha hemsaýaň bolsun, şo taýda şoň betdogasyndan gaty gorkmaklyk gerek. Belki betdogadan beter kimden gorkmaly? Doga kabul etýänden gorkmaly. Şon şo aýtýan adamyň dogasy behak bolsa kabul bolýar. Oňam Allah tebarek we teala bir adam betdoga edende, mazlum bolup, zulum astynda galyp betdoga edende Allah teala şoňa aýtýar, men seň hetmin aryňa bererin, seň hetmin men hakyňy alaryn, welew ki bir muddat wagt geçse-de diýip aýtýar diýip Hudaý teala. O arada bar ahyr ol musulman ýa kafiriň gürrüňi däl-de. Şu her bir adam sen zulum etseň, seň tarapyň Hudaý bolup düşýär. Şoňa beter habardar bolmaly. Bu tada bu da şeýle bolupdyr. Ýaşy uzak bolup, şu suratynda ahyr bir garyplyk bilen şeýle bir bet ýagdaýda bar ahym ýaňky dünýeden gidipdir diýip. Osam Sad radiyallahu anh Sada näme etdi? Indi şol vurulan töhmetleri özünden sawjak bolup bir sürü gürrüňler etdi. Zahyryn özüni öwüpdi. Bu da özüň öwmeklik Allanyň fazly diýip Hudaý Taalanyň beren nygmatyny aýtmaklykda bir irat ýok. Ýa özüňden bir töhmeti sawmaklykdan çürim, Hudaý Tagalaň saňa beren towfigatyny aýtmaklykda bir irat ýok. Sahaba we de özüni öwüt. Näme diýip özünden töhmet sawjak bolýar? Om Allah tebarek we taala Rabbimiz da şu Kuranda şuny aýdypdyr: "Ve amma bi ni'meti rabbike fehaddis." Hudaý Taala saňa nemet beripdir. Şony ýatlamaklyk, Allah Teala ihsan etdi maňa, men falan ders töketdim, falan kitaby töketdim. Allahyň ihsany bar, men häli şuny falan jesede şereket etýän. Kurany töketdim. Ya falan gowy iş etdim. Ehýanan bir teşwik derekli, tergip derekli, hulasa sen ýüregiňden barahym Hudaý Teala habar bar. Allahnyň nygmaty diýip, Allah Taalanyň beren towfigatyny ýatlamaklykda bir ynsana irat ýok ýa. Bu käwagtlar bolýar, senden töhmet urýarlar, sen töhmet, men şeýtmedim, men şeýtdim, men şeýtdim, şoň aňrynda şaýat diline eger çenlike Hudaý towfyk berdi diýmedik bolsa bolar. Ýene ýürekden Allanyň towfygyny ýatlap duran adam bolsa, şunda bir irat ýok. Oňşda sahaby özüniň özi öwüp otyr. Inni la awwala rajulin ahraqa daman fi sabilillah. Men awwalin adamy ki Allanyň ýolunda gan dökdüm diýe. We inni la awwala rajulin rama bi sahmin fi sabilillah. Awwalin şahsy ki Allanyň ýolunda ok atan bolsun men şo diýdi. We laqad ra'aytuni ughzu fil isabati min ashabi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Men özüm gördüm ki şeýle bir jemaat bilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jemaat bilen biz diýe jihad etýärdik diýe. Ma na'kulu illa waraqaş şejer. Iýer içer zat ýok, şeýle bir açlyk biz diýe baglaryň ýapragyny ýerdik diýe. We tedegimi şoparym. We asbaha benu Asad yuazzirunani fi din. Bu gün şu benu Asad hä adam bu gün men namazymy atdakjak bolýar. Diýanatymy atdakjak bolýar diýär. Laqad khibtu idan. Şu jogata men onda beter bir zyýan çeken adam ki gelip men pygamberiň ýanyna gezip meň namazym dogry bolmasa, kimiň namazy dogry bolmaly diýdi. Meň amalym dogry bolmasa, men pygamberim bileje gezdim. Meň amalym dogry bolmasa, kimiňki dogry bolmaly onda? Wa zalla amali, onda meň eden işim bihuda diýdi. Şupar men sahaba ştan näme özüni öwüp otyr. O şu öz aramyzda da bir galat fikr etýän adamyň oklan şöbhesi bar. Ke näme? Ha Hudaý ullamaly. Adam ullamaly. Adam ullamaly. Hudaý ullamaly. Menzur näme? Ki bir adamyň adyny kän çekmeli. Bir adam ullamaly. Pygamber pygamber bolup ullapdyr. Abu Bakr Siddiq diýipdir da näme şeýle? Abu Bakr Siddiq, Siddiq Ekber dakypdyrlar şoňa. Sahabalar ullapdyrlar şony. Omar Faruk diýipdirler. Kim ullapdyr? Hazreti Resulullah ullapdyr daşlary. Osman Zünnureyn iki nuruň eýesi diýipdir. Hazreti Ali'ye lakap beripdir, Ebu Turab diýipdirler. Kerremallahu weçhehu diýip ehli sünnet şoňa lakap beripdir. Esedullah diýipdirler şoňa. Ne? Otam adamy sen bärin başla sen şu sygyrlaryň içinde gawrak sygyr bolsa şoň gawrak söýleýän özüň. Kärek süýt berýän bolsa bir sygryň beri. Şoň kärek iým berilýär şoň. Kärek gözelýär şony. Şu göreňde de anna şoň gawragyny heýwanlaryň içinde. Ýa sen şu ýer ýurduň içinde-de sen haýsy bir ýer ýurduň bar hem kärräk bolsa şoň o bähe sen girende kärräk palan ýerim bilýäň. Şony agzyň dolduryp kepleýärsiň. Sen indi bir adamdan Kuran öwrenmeli. He? Bir adamdan Kuran öwrenmeli. Bir adamdan namaz öwrenmeli. Bir adamdan din öwrenmeli. Bir adam sen görýärsiň Allah'yň enfak edip gezip ýa. Bir adam adamlaryň aňyny ýaraşdyryp gezip ýa. Şoňa mele şuny sylag etmeklik, şony hormat etmeklik, ony sen eger sen şuny sylag hormat etmejek bolsaň, kim sylag hormat etmeli? E şo bir adam taraşkarmyşdyk. Şu et taraşkar ustasy öýe gelende, şo nirde oturtjagyny bilen aga şo. Ussam gelipdir diýe. Ýa bir rezmikar bolsun. Ussady gelipdir bir gün. Ussadyň geljek o nagadar sylag hormat dini, dünýewi haýsy bir magam mensepde, menzeletde gelip duran adamy şäherdar, bagşdar gelse ony işini tapdy ol bilýäň. Näçe gün öňünçä daş töwerek bilen. Indi şu gelip dini Hudaý Taala birine bir towfik beripdir, saňa Kuran öwredipdir, saňa namaz öwredipdir, saňa din öwredipdir. Indi şuny gelip tilemem ýok. Biz adam ullamaýas, Hudaý ullaýas. Hadisde gelýär şu gürrüň, ne? Hadisde gelýär. Peygamber Hudaý sezem aýdypdyr. Men lem yerham sagirana. Her kim ki biziň kiçiklerimize rahmet etmese, we lem yuwakkir kebirina, ulakallarymyza ehtiram etmese, feleyse minna. Biziň ummatymyzdan nädipdir? Biz şeytanyň ara oklaýan wesweseleri şi. Ki biz adam ullamaly däl, adamy ullamaly, ýene adamy ullap Hudaýyň derejesine ýetirmeli. Adamy Hudaý Taala bilen pygamberiň ýerine oturtmaly. Olaň aýdany Hudaý bilen pygamber tarapyndan kabul etmeli. Sen şu oglan şoň üçin de sen haýsy bir edebilje terbiýetlije bolsa, sen şoň gawrak sylag etýän, gawlak hormat etýärsiň. Ha, şo ýadyň uçuna şoň görende gawrak ýüz gözüň açylyşýar. Şo kep ki adam ullamaly gaty ýalňyş kep. Biz hetmin bir-birimiziň sylagyny, hormatyny saklap durmaly. Sen şu wagt başga adam sen şu bir jeme barýaň. Şo jemde sana Kur'an öwredenmi? Şo jemde sen Kur'an öwredipdir sana. Sen şony sylajak ýa? Kim sylajak ony seni? Sen şony hormat etmän sen kime hormat etjek onda? Bir adam gelipdir sen namaz sabagyny dogrulapdyr. On näne dostuň bar. Şo sana hytmet etipdir da. Şony sylag etmeklikde, hormat etmekde aýyp iradi bar. Am şi galat tefekkur. Ki biz adam ullamaýar. Sen adam ullaman näme? Sen heýwan ullajakmy sen ýogsam näme? Adam biri adam diýen adam ullarda näme? Birini sylag hormat etmän sen kime sylag hormat etjekmişsiň diýende gaty bir ýalňyş gurduň. Yzyndaky hadys aýtmana kän wagt ýok. Muhammed bin Sirin rahmetullahi aleyh İbn Sirin diýerler, İbn Sirin şi täbiri hapba. Täbiri haby İbn Sirin. Şol tabii şo, sahabalary gören. Ine şundan size hadis bar. Muhammed ibn Sirin. İbn Sirin şo. Ady Muhammed şoň. Şo diýer, kunna inde Ebi Hureyre. Sahabaň ýanynda size Ebu Hureyre'nin ýanynda dykdy diýer. Wa aleyhi thawban mumaşşakan. Iki däne boýalynan Pamykdan, ketenden eginbaş bar diýip egindi diýip. Ozam fetemakkata fi ahadihima. Abu Hurayra radhiyallahu anhu iki don eginde şoň biri bilen burnuň diýe suwuny süpürdi diýip. Soram aýtdy, bah bah diýdi, yetemakkatu Abu Hurayra fil kattan. O, gözýäň muny diýdi. Ebu Hureýräni gözýäň diýdi. Bu gün pamykdan bolan ketenden bejerilen egin-başyna geýlip duran egin-başyna burnuň suwuny sowarýar. Suwuny süpürýär diýdi. Muny görýäň diýdi. Näme diýip? Laqad ra'aytuni we inni la'akhiru la'akhiru fi ma beýne menberi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Men özüm görýärdim ki men Hazreti Aişe bilen Resulullahyň menberiniň arasynda men ýykylyp galardym diýdi. Ýykylyp galardym diýýär. Nämeden? Minel ju, açlykdan diýýär. Magşiýen, asyl küllen malahym bihuş bolardym diýýär. Onam aňyrdan biri gelerdi diýýär. Feýeda'u rijlehu ala unuqi. Yura ennel jununa we ma bi jununun. We ma illel ju. Men diýe bihuş bolup ýatyn diýe, o şo zamanda bir adam däl diýse, gelip şoň aýagyny bokurdagyň üstünde goýarlar. Adamlar gelip nobaty diýe, meň aýagym bokurdagyň üstüne aýagyny goýarlar diýe. Maňa dälimi kadly diýerler. Haýyr men dälimi men men garnaşlykda men bihuş bolardym diýe. Hesap et şo zamanda nagadar bir kynçylykmyşdyk. Biz bu gün näpar nygmatda ýaşap gezdik. Şu zamanyň iň olakan kynçylyklarynyň biri näme bilýäňmi? Bize bak kep aýtýarlar-da, başga zada ýok. Öňümizde taýak çekip duran ýok, pyçak çekip duran ýok, tüfeň çekip duran ýok. Fakat sakgal goýsaň hamana, aý bir 3 aý, 4 aýda saňa bar, höre-köşe edýärler. Sonra öwrenişýärler, el çekjek ýa, soňra el çekerdiler. Bu fakat kepşi, edafa gürrüň ýok ýani. Pygamberine mutabyk topuň köketip gezseň, aý bir aý iki aý at dakýarlar, nädip gezip ýaňy suwdan geçjek ýalak bolup. Bir aý iki aý at dakýarlar, soňra saňa zat diýmeýär, et çeksene bula. Üýtgäpdir külleni. Şu zamanyň iňki olakan mujahedesi näme? Bir kep da, bir kepden ilawa başga ilawa zat ýok. E, sahabalar görse nagada gyýlyk çekipdirler. Açlykdan Bihuş bolýardyk. Fuzalt ibn Ubeýd diýýär, Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ salla bin nas yahirru rijalun min kâmetin fi salat min el-hasasa. Allahu ekber. Peygamber Hudaý aleyhisselam diýýär, namaza duka diýýär, adamlar boldy diýýär, güpbüläp ýykylardy diýýär. Nämeden? Açlykdan diýýär. Şu kadar bir açlyklar çekipdir şolar. Naratylar çekipdirler. Wa hum ashabus soffa diýýär. Ashab-y soffa diýýäni iman getiren adamlaryň garyplary, ne ene bar, ne ata bar, ne dogan bar. O obadan beýlen şeýlen iman getiripdir, gulam bolup iman getiripdir. Aslynda aňyrsynda hiç bir poştibana ýok. Şola Pygamber Hudaý sallallahu öýüniň gapdalyny beýjek barmyşdyk. Käwagt 70 nefer, käwagt 80 nefer, käwagt 90 nefer, 100 101 nefer adyny ýazypdyrlar şolardan. Şuja bir jemaat ýene şu kadar bir horlukda ýaşapdyrlar şolar. Hatta taqulul a'rab O daş töwerekden gelen adamlar haula mejanin däli diýip aýdarlar şolar diýýär. Dogry egin-baş ýok, zat ýok. Ýüz başyň görende horluk belli, açlyk belli. Fe iza salla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem insarafa ileyhim. Namazdan soňra Pygamber sallam şolara dolandy diýýär. Namazdan soňra dolanýar, şu sünnetden sabytlar. Pygamber sallam dolandy diýýär, aýtdy diýýär. Lew ta'lamuna ma lekum indallah. Eger eý garyplar, şol ýagty namazyň içinde açlykdan ýykylýan adamlara Pygamber sallam aýtdyr, eger siz bilseňiz Allahyň ýanynda siziň näme derejäňiz barlygyny, onda gawwarardyňyz ki en tezdadu faqatan we hajatan. Mundan ne beter garybrak bolsak-da, Mundan ne beter muhtajrak bolsak-da, sen şu garyplyk bilen kynçylyklarda sen gelip Hudaý diýip, pygamber diýip gelip ýärsiň, şuň derejesi bar hem beter göň. Eger sen şony bilseň, mundan da beter garyp bolardyk diýip arzuw ederdiň diýipdir. Ondan şu taýda inşallah şu nimetlere amal et. Barha barha şükretmeklik gerek. Beter biz bir nimetde ýaşap gelip. O şu entejik bir kef eşitmejek bolsak, gürrüň eşitmejek bolsak bolýar. O biz onda Hudaý üçin näme etmeli? Hudaý üçin biz näme etmeli? Allah bize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.